Essalawmalikim mähriban adamlar! Hormatly Prezidentimiziň il-ýurt bähbitli işlerinde rowaçlyk arzuw edip, Halypalar ýoly bilen atly söhbetli konsertimizi başlaýarys. Şu gün biz studiýamyza Daşoguz welaýatyndan Türkmenistanyň at gazanan bagşysy Bäşim Yrzakulyýewi çagyrdyk. Oňa sazandarlyk edýärler dutarda Baýmyrat Annaýew, gyjakda Arslan Gurbanow. Studiýamyzda hoş gördük. Bäşim halypa, indi şu ilkinji bagşylyk ýoluna başlaýşyňyz, oglanlyk döwrüňiz bir aýdym-saza bolan, şu bagşylyga bolan höwesler nähili başlady? Bir maşgalaňyzda bagşy barmy? Indi bir ilkinji bir sebäpler bolýar-da, dutar tutmaň, bir dutar kakmaň, aýdym aýtmaň. Şu sebäpler dogrusynda gürrüňimizi başlap berseň. Hawa. Men ýaşlygymda kakam Yrzaguly Ataýew bagşy adam. Öýümizde ýene-de bir bagşy ol Täjigül Jumaýewa diýip ejem olam bagşy bolan. Maňa esasanam şu bagşyçylyk sungatynda goltgy beren Şu bagşyçylyga sungatyna höwes döreden şu öýümizde bagşylaryň bolmagy. Al mekdep gerek däl. Eger-de öýüňde iki sany bagşy bolsa, iki sany adam aýdym aýdýan bolsa, saz çalýan bolsa, mekdep şol bolup bolýar, ýeterlik bolýar. Maňa ilki şu bagşyçylyk sungatyny öwreden kakam Yrzaguly Ataýew diýen bagşy. Men köp zatlary diňleýärdim ýaş wagtym. Atam saz çalan mahalynda edil gapdalynda oturardym. Dyzyna münüp oturardym. O dutaryň sapyndan dişläp köp diňlärdim. Onuň käbir ýerlere gitmeli bolanda bäş ýaşly oglanjykladym äkiderdi. Obanyň içinde toý bolsa äkiderdi. Men höwes edip diňlärdim aýdymlary. Mähelläniň bagşa edýän hormaty, bagşa edýän sylagy, diňleýşi meni haýran galdyrýardy. Hawa, nähili bagşy diýen gowy, sylagly, hormat, hormatly kär eken. Ata kesbi ogla halal diýýär. Şu sungat diýen zada ulaşsa adam şoňa girişse, başyny başlasa ondan aýrylyp gitjek ýeriň ýok. Hökman sen şony öwrenäýmeli, biläýmeli. Şeýdip, kakamdan ilki şol aýdym aýdyşlaryny, dutar çalyşlaryny, nähili oturyşlaryny, märeke bilen nähili pikir alyşýar, olary zady gördüm. Şu zatlar meniň bagşy bolmaklygyma ilkinji sebäp bolan zatlaryň biri. Bäşim halypa, Halypalar ýoly bilen atly söhbetli konsertimizi haýsy aýdym bilen başlap berjek? Men şu konsertimizi Nowgül diýen halk aýdymy bilen başlap beräýin. Bolar halypa. Oý şükür Alla ýetdim maksat myrada Garyp köňlüm bir wysawly ýetişdi ýetişdi eý weý eý ýetişdi eý. Helal bolul çeken helal kamata gel kamata Ragna bolup nowla hawly ýetişdi nädeýin. How ýürekler gam bolup gözde ýaş bolup Gizlegen syrlarym ile paş bolup gel bolup eý weý eý gel bolup eý. Haý iki ýaşyg bir-birine duş bolup-a duş bolup, Bilbil gülek gül bilbil-eý ýetişdi-eý äzir. Ýar Gelewi, ýüzüm aýa düşdi, gözlerim gülewaý gelgüle. Ýellerin salmasyn ýene geleý. Ehweýeý. Hoý mydam çölde gezen teşneläp Sona gel sona, ah sona gel sona Bu gün gülgüzar bu köle ýetişdi nädeýin. Mahym diýer söhbet tutdum saz bilen, Bilbil hemra boldy lähle zar bilen, Gel bilen, heý weý-eý, gel bilen-eý. Aý, nazarym ýok gardaş howandar bilen-ä, Gel bilen, aç gözlerim şol gülzara ýetişse-eý, nädeýin. Aý, nazarym ýok gardaş howandar bilen-eý, Aç gözlerim ol gülzara-eý. Ah, ýetişdi wah-eý, eý. Ah wah söwdügim, gel gülüm söwdügim, Senem näzik, olam näzik, alsana eý näzigim. Bäşim halypa sag bol. Ine indi halypalaryň ine esasy kakaň şol bir ilkinji aýdym-saz ugrukmagyňa şol bir ilkinji başlamagyňa sebäp bolan. Indi şu aýdym-saz ugruny boýunça bir bilim aldyňmy? Şo dogrusynda gürrüňi dowam etsek. Men ilki oba mekdebinde okaýarkam Şo aýdym-saz gurnagy bardy. Şoňa kakamyň agasy Jumamyrat Tekäýew diýip bir mugallym bardy. Kakamyň agasam Teke bagşy diýer ekenler. Bagşy bolupdyr öz döwründe olam. Şoň ogly ýörite şo aýdym-saz gurnagynyň ýolbaşçysydy. Meni barmajak bolsam äkiderdi. Hawa, gatnaş diýip. Şol mekdepde konsert bolsa Aýtdyrardy aýdym. Men aýtjak däl diýerdim. Orta çykmak, bir iliň öňüne çykmakda maňa beren terbiýesi gaty köp şol Jumamyrat Tekäýew diýeniň. Mundan başga-da näme, oba mekdebini gutarandan soň Gara Seýitliýew adyndaky aň-bilim tehnikumy bardy. Men şunda okadym. Muny okap gutarandan soň Daşoguz döwlet sazly drama teatrynda Bir ýyl artist bolup işledim men. Drama ugruny gutardym men. Artist bolup işledim. Şol döwürde şo teatrda Artyk Jallyýew baş režissýordy. Men şol elim sypanda şo ýerde şo bir aýdym-saz ansambly bardy teatryň. Joşgun diýip. Men şolar bilen aýdym aýdardym. Elim sypanda. Onsoň şonda şu Artyk Jallyýew diňlär eken-de. Men aýdym aýdýanymy bilipdir. Onsoň Şol teatryň direktory ikisi meni şo artistçilikden aýryp, şol ansambla meni çeper ýolbaşçy edip goýdular. Hem aýdym aýt. Hem aýdym aýt. Hem şuny düzdük, işle we konsert bermäne ýörite ynha şu gidersiň. Türkmenistanyň ähli ýerlerine şo ansambl bilen çykyş etmek. Köp aýlandym. Bäşim halypa görýäňmi şol Ansamblda ýolbaşçy bolup şol bir köp ýerlerde çykyş etdik diýdiň. Ine şu ansamblda işlän döwrüňde şo wagtlar o bagşy sazanda bilen ilkinji bir bir halk aýdymlardan bir goşup aýdan aýdymlaň bardyr. Şolaň birini ýatlap aýyp berseň. Ýa şo döwürlerde şu halk aýdymlaryny ýaňky estrada bilen aýtmak gaty halka ýokumly boldy. Hawa. Men şonda şol Magtymguly aganyň aýdýan Derdiňden diýen aýdymyny şu estrada bilen aýdypdym. Men şol aýdymy häzir size aýdyp bereýin. Bolar halypa. Ýar eý goýowy gele doldy ýara doldy seniň derdiňden derdiňden gel. Garaly gül meňzim soldy ýagy derdiňden derdiňden gel. How ýüregimde dagy hijran yzyňda galdym sergezdan dide ýazlarda digirýan agy derdiňden derdiňden gel. Ah armanym öpüp uçmadym gel goluňdan şerap içmedey. Äý ölünçäm haneý geçmedim gel bir ýyl tokjuluň derdine. How çykalyň bulgur daguna gel mineliň göwhiň awuna Wi gül goýupdyr ýaňagyna ýaňak tabalyň derdinde wi How ýagşyny ýasan ussalar pähm etmez akly gysgalar gadymdan galan nusgalar hünärli goluň derdinden gel. Ah, çagyrsam asla gelmersen gel, geleňde oýnap gülmersen. Ah, halymdan habar almarsan gel, kemine guluň derdine. Ah. How, näme boldy habar almarsyň kemine guluň. Ah, ýary derdiňden goýoý. Daha deý, daha deý, daha deý. Eý. Aý, seniň derdiňden, derdiňden gel. Aý, ýagy derdiňden, derdiňden gel. Kemine guluň derdinden eý. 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 Bäşim halypa sag bol. Her bagşyňam şol oglanlykda bir ilkinji aýdym aýdyp ugranda şol özüne tälim edip bir ýol ödüp ugur edip bir ussada bir ýykgyn edýär. Şo ussadyň bir aýdymlaryny aýdýar. Şoň bir dessanlarynymy, ol şo ussadyň bir özüniň herekedinimi, şony boljak bolup ýapyşylýar-da oglanlykda. Ilkinji şul aýdym aýdyp başlan döwürleňde bir höwes edip, şu uly halypalaryň birine aý şuny ýanak, şuň sesi ýanak, şuň aýdyşy ýanak hörpünde aýtsam diýip bir arzuw edip, bir öňüňe bir ýol edip tutan halypalaň bardyr. Şolar dogrusynda. Esasy Diňlenýän bagşy näme biziň döwrümizde Ilaman halypa boldy. Hawa. Ondan öň Alyl diýerler, Çuwal bagşy diýerler, Magtymguly Garryýew boldy. Şularyň ýoly biziň üçin bir gowy gulagymyza ýakymly bir höwes döredýän ýol boldy şularyň ýoly. Men şu Aýdym-saz älemine gelip şu aýdym öwrenip indi men aýdym aýdaryn-ow diýende şu Hatyrjem diýen aýdym maňa ýarapdy. Şul aýdymy men şu sorap köplenç şunuň sazyny çalardym. Nämedendir maňa ýaraýar şol aýdym. Onuň şu welaýatda-da aý Bäşim bagşy gelen bolsa şony aýtmasa bolmaz-ow diýip, şu toýdan soňam sowulan soňam şony aýtdyrýardylar sen şony aýdaňak diýip. Men şol Aýdym aýdyp beräý. Hä, bolar. hazyr eý, bejan eý. Babam sen gidersin ýar eý, hazyr eý, bejan eý. Goja sen ogluňdan heý, hatyrjem bolgun. Ah, Hemrany bermez men ýar eý, ýagty eý, jahan eý. Goja sen ogluňdan heý, hatyrjem bolgun. Ýar ýar e bolgun eý, hatyrjem bolgun. Haý, ogluň üçin pynhan ýar eý, pynhan eý, ýerim bar. Nije dürli enjirim bar, barym bar. Haý, mundan buýan aýtsam ýar eý, haýal eý, şerim bar. Goja sen ogluňdan heý, hatyrjem bolgun. Eýl-geýle bolgun, heý, hatyrjem bolgun. Heý, ýanymdan aýrylsa-ýe, ogluň ewi ýoklarlar-eý. He, gülap suwy berip ýar-eý, ýüzüne ewi päklärler-eý. He, babam gaýgy imi ýara, ýar, ýar-eý, ogluň ewi saklarlar. Goja sen ogluňdan eý, hatyrjem bolgun, Ýar, ýar de bolgun, eý, hatyrjem bolgun. He, Saýat han diýr aýdan ýar eý, sözüme eý, tutarman. Ynanmasaň babam heý, güwä eý, geçer men. Haý, goluny ýatlap saçyn ýar eý, sypaw eý, ýatarman. Babam sen ogluňdan heý, hatyrjem bolgun. Ýar, ýar de bolgun, heý, hatyrjem bolgun. Heý, geýil, geýil de bolgun eý, haleý. Ah, ýar, sen bolgun eý, çaleý. Babam sen ogluňdan heý, hatyrjem bolgun. Ýar, ýar de bolgun, heý, hatyrjem bolgun. Heý, heý. Bäşim halypa sag bol. Owa şu şu döwürde alyp barýan işiň dogrusynda. Owa şul ol işiň bilen baglanyşykly bir aýdym-saz ugrumy, bir terbiýeçilik ugrumy, bir indi artistligem, medeniýedem agzadyň. Haýsy ugur boýunça işläp ýöň şo dogrusynda gürrüňi dowam etsek. Men häzir mekdepde çagalara türkmen dili we edebiýat sapagyndan ders berýän. Çagalara o biziň edebiýatymyza edil aýdym-saz bilen bagly diýen ýaly. Hawa. Dessanlar näme? Edebiýatymyzda dessanlar. Ýa bolmasa-da aýdymlarymyzyň hem köpüsi şo edebiýatda bar zatlar. Çagalara şuň ýaly dessanlar geçmeli, dessanlary öwrenmeli diýende hasam gowy bolýar. Şu ýerde şol dutarymy alyp baryp, şu dessanlary bagşylaryň ýerine ýetirişi ýaly edip aýdyp berýän. Olar gaýta çagalara gaty güýçli täsir edýär. Şolaryň ýadynda mydamalyk galýar. Şonuň aýdymlaryndan birki sanyjagyny aýdyp berip, o edil şol toýda bagşylaryň ýerine ýetirişi ýaly edip gyzykly edip gürrüň berýär. Onuň çagalar Gaty gowy görýär. Şo zatlary ýatdan çykarmaýar, ýadynda bolýar. Bäşim halypa şol arasynda ýaň bir çagalara sapak beremde bir guralymy ýanym bilen eltip bir aýdymam aýdyp berýän diýdi. Hawa. Indi bir ýaşlara höweslenmek üçin şolaň bir aňyna düşünjesine gowy girer ýanak diýäňdä. Hawa. Indi şol bir aýdýan aýdymlaňdan bir okuwçylaň arasynda bir aýdan aýdymlaň aýdýan aýdymlaň bar şoň birini ýatlap aýyp berseň. Men häzir size Tä özüm barmasam ýaryň ýanyna diýen aýdym aýdyp bereýin. Hä, bolar halypa. Aýtsam bitire bilmez gel bilmez Tä özüm barmasam ýaryň ýanyna eý ýanyna Aý meni maksadyma ýetire bilmez gel gel bilmez Tä özüm barmasam ýaryň ýanyna eý ýanyna Ah, başyn goýup ýatan turança bolmaz. Ah, ýörän aýak bilen duran deň bolmaz, bolmaz. Aý, eşiden göz bilen gören deň bolmaz, deň bolmaz. Tä özüm barmasam ýaryň ýanyna, ýanyna. Hak, weý-elo. Eý, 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 eý. Eý, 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 eý. Aý, tä özüm barmasam ýaryň ýanyna, eý, ýanyna, eý, ýanyna, eý. Ýarmydan gülleri ýygyp bady saba deý gel saba deý Ömrüm başy göz-göz boldy beraw deý beraw deý Aý muşakgatlar çekip paýy pyýadeý gel pyýadeý Äý özüm barmasam ýaryň ýanyna eý ýanyna Ah meniň ýar ýanyna eý barmagam Müşgil helaly dir eýläp bizeý töwekgel, töwekgel-eý. Aý, ne ýalan eýle sen ýalny dessewül, dessewül, Tä özüm barmasam ýaryň ýanyna-eý, ýanyna. Äweý-elo. Eý, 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 eý. Eý, tä özüm barmasam ýaryň ýanyna, eý, ýanyna, eý, ýanyna, eý. Eý. Hä. Bäşim halypa sag bol. Halypalar ýoly bilen atly söhbetli konsertimizi haýsy aýdym bilen jemläp berjek? Men Heserli diýen halk aýdymyny aýdyp beräýin. Hä, bolar halypa. Ýar her sabah ile Eý, gezeýdim güli gülşende Geli gülşende Dagly terasym deý boldy mezhebli Jybyrdyp jybyrdyp gal ýaňaklarda Gel ýaňaklar deý Ajap sözi içinde ýüzi çiltenli. Ne sebäpden gyzyl güldüm sarala, Gele sarala, Bagrym başy göz-gözi boldy garaldy. Hek gözüm düşdi ýaleý gözli marala, Gele marala, Görmedim seniň deý owadan gözli. Ýar eý, muşakga döýler deý awa doglar-da, Bilbil pyganlar bir sagy sollar deý. Haý, jybyrdyk jybyrdy gal ýaňaklarda, Ajap söz içinde ýüzi çiltenlewi. Ýar eýle, ýerişiň meňzetdim guşlarda gaza, Çawşyňy bermez men bilbil owazy. Haý, ýer saçyň gelewi, Hawlyny bermen ýüz gyza. gel gyza, Görmedim seniň deý şahu-şaw gelni. Ah, gökde bulut oýnar, derýada mahy, Gele gel mahy, saňa ýaşygy bolan köp çeker awy. Aý, Emra diýgeleý, Gedamyş ol gözel şowy, Şol gözel şowy, Görmedim seniň deý owadan gözli. Gel-he gel leý-leý, ýandym eserleý, Haleý! Ýar daglar arasynda ýewi boldum ezerli, Gele ýeterli, görmedim seniň deý owadan gözli goýun. Gele gel leý-leý, ýandym ezerli. Bäşim halypa aýdyp beren aýdymlaň üçin, beren gyzykly gürrüňleň üçin sag bol, sesiň batly ýaňlanmagyny arzuw edýäris. Sag bol. Şunuň bilen Halypalar ýoly bilen atly söhbetli konsertimizi geçirip gutarýarys. Hoş sag boluň!